On altynjy jelese, Porsuş-pasuh jelesämizden sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman dogan bagyşlaň. Bir musulman doganlarymyň biri jelese bölündi. Mejbur boldum gat etmeklige. Bir musulman dogan biri gapydan gelipdi. Jyn sataşypdyr bende. Elbetde ol men awwalda bir başga myhmançylyga baramda bir gören oglandy. Men oňa şo wagtda aýtdym, men bu zatlaryň adamsy däl. Hulasa başga bir ahunyň biri näçärlikden möňsümi beripdir-de. Ki bi hakda men awwalda aýdandyryn. Türkmen il arasynda şu jadu-jembel bolýan musulman doganlarymyzy belli-belli okaýan adamlar bar. We şu jadu-jembelden nejat tapmadan şindi meň öz ýanymda bir bäş däne dagy gulak asmaly zat bar, bir okymaly doga bar, bir has tertipler bar. Kime gerek bolsa men şony telegramdan zatdan iberip başarýan inşallah. Instadan bolmaýar, whatsapdan-da gaty gyn bolýar. Telegramdan gelseňiz şo zatlary inşallah men size iberip başarýan. Bu zatlardan nejat tapmaklyk, nejatdan öňçe pişgir etmeli. Her zadyň öwünden gaçmaly. Bu zatlaryň öwünden gaçjak bolsaň namazyňa gaýym bolmaly. Namaz jamatyňa gaýym bolmaly, şerigatyňa gaýym bolmaly, halal-harama gaýym bolmaly. Muzyk gulak asmaly däl, saz gulak asmaly däl. Gyjak dutar gulak asmaly däl. Şoňa meňzeş şerigatda haram edilen zatlary gulak asylmaly däl. Täki bize şu zatlardan näme tapylsyn? Nejat tapylsyn musulman doganlar. Men şu atamana şu şu korona derekli nagadar habardar boldum diýýär bilýäňmi? Näme diýip şu bize ýokaşanmasyn? Biziň başymyzy bela getiranmasyn? Şeýdemi? Waksina korona urulýar, nämeden üçin? Şondan nejat tapmadan üçin dämi? Şuňa meňzeş 1001 däne derde-beladan nejat tapmadan üçin-de näme bar? Waksina şerigat bar. Şerigatyň waksanyny öz wujudyňda kökelmeseň, öz wujudyňda ýörütmeseň musulman dogan, 1001 bela başymyza gelýär. Onsoň öwden ştatlardan gaçmaklyk gerek. Jadu-jembelden nejat tapmadan üçin öňçä gaçmaklyk gerek. Ki başymyza gelmesin. Gelenden soň nejat tapmak kyn dogrusy. Hawa. Okymaly dogalar bar, sobgahi, ertir namazyndan soň okymaly dogalar bar. Agşam namazyndan soň okymaly dogalar bar. Ýatjak bolanda okymaly dogalar bar. Her namazdan soň okymaly dogalar bar. Şoňa meňzeş aýak gola girende okymaly doga bar. Mesjitde girjek bolanda okymaly doga bar. Hammama girjek bolanda okymaly doga bar. Şu dogalara eger paýbent bolsa, Hudaý tebarek we teala Kuranda inne keýdeş şeýtani kâne zaifa diýýär. Şeýtanyň hilesi diýýär zeýif diýýär. We diýýär sen Hudaý teala bir zady zeýif diýseň nagada zeýif bolmaly. Ki şu zeýif gelip bar bu günki gün la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adamyň üstüne töňkelipde bar ahim başagaý edip gelip ber näme delil ki şu adam musulman şeýtanyň beter zeýiflenipdir diýýär. Kuranda syrahadan gelýär. We men ýa'ş an zikrir-Rahman, Her kim Hudaýa görä bolmakdan özüni körlüge ursa, şerigata görä bolmakdan özüni körlüge ursa, halal-haram saýgarmasa, hejabyny saýgarmasa, sünnetini saýgarmasa, şerigaty saýgarmasa, onda sen näme ederis diýýär? Nukaýýid lehu şeýtan, şeýtan musallat eder şoňa diýýär. Şeýtan-da musallat bolupdyr, gelin seni çykarjak bolsaň ulakam bir iş. Ondan şu taýdan inşallah bu zatlardan awwal başda musulman doganlam Ýagny, eý şu korona sataşmaka habardar bolýas dämi? Sataşandan soňram nejat tapmak kyn. Sataşmakaň habardar bolunşy ýalak, eýne şu turdy musulman doganlam, şerigat boýunçada biz özümiz gorymaklygymyz gerek. Näme bilen? Alla Taala sygynmaklyk bilen. Ýalbarmaklyk bilen, şu Pygamber Hudaýyň getiren şerigatyna mutabyk inşallah etmeklik dogalar bilen. Hop bar indi sorag jogaplara. Salam aleykum. Ahunlar gowmy? Hany olan gowmy? Sag atyr. Ahunlar gow, Hudaýa şükür, özüň gowmy? Sag elhamdülillah. Jan gara göz. Ahun Ahunay men zir işim oňanak näme etsemkä zir betbiýary üsti üstüne näme näme etsemkä senden bir şo sorag soraýyn diýdim. Namaz jamat bilen namaz bilen araň nädip? Namaz okymýan Ahunay ne Allaýyn. Gözüňe döneýin başyňa döneýin o dä pygamber musulman doganymyzyň soragy şy ki işim oňanak işim edenak. Pygamber Hudaý sana nur mübarek Jan. Maşyn bilen üç-dört siri tesadüf etdim, zat etdim, üsti-üstüne ýek-sere Işim oňanak diýýär, näme etmeli diýýär. Men soradym, namazdan soradym. Namaz jamatdan soradym. Bir gynansak musulman doganlaryň özi pygamberimiz nusga beripdir. Her kim 5 wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allah taşyn 5 wagt sylajak diýipdir. Awwal başdan näme? Dünýäň daran dilinden çykjak diýipdir. Sözünde nusga şi, ol gabryň gürrüňi juda, name amalyň juda, gabryň giňeljek juda, gabryňda gülüstan boljak juda. Olar kyýamatyň wädeleri, gabryň wädeleri. Emma biziň şu dünýämiziň abat bolmagyndan çürin Pygamberimiz näme diýipdir? Namaz, namaz, jamat. Her kim bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allah Tagala şony bäş wagt sylajak. O wagt näme? Dünýäň daran dilinden çykjak diýipdir. O zaman her bir musulmanyň nusgasy awal başdan wagtyky azan çagyrýar Allahu Ekber Hudaý ýolakan diýip dur. Haýýa alessala geliň namaza garşy diýip dur. Haýýa ala fela geliň nejata garşy diýip dur. Şo Allahu Ekber Hudaý ýolakan diýip durka sen işläp bilen işiňi haýsy bir bolup duran ýagdaýyňdan göterilipde Hudaý ýolakan Hudaý ýolakan diýip dur. Muny goýupda Hudaý talan amalyňda ullasaň Allah seni hem dünýede abat eder, dünýäňde abat eder, ahyretinde abat eder. O zaman seň muşkiliň musulman doganym namazyň gürrüňi. Sen eger namazyňy düzelseň, namaz jamatyňy düzelseň, Allah Tagalaň wädesi bar. Emma eger bu bolmasa näme? Bu bolmasa Kuranda syrahadan da aýdyp goýupdyr. Näme diýýär o-da? Wa men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten danka. Allah Tagalaň pak kelamy Kuranda. Her kim meni Allahyň şerigatyna görä bolmasa, hetmi şoňda ýaşaýşy daryň direň bolar diýýär. Kim aýdypdyr Hudaý Tagala aýdypdyr. Onuň söz aýdan her bir ýaşaýşyň daryň direňligi awal-ahyr biziň amalymyzdan, biziň bolup berşimizden. Onuň sen şen halysana toba et. Şoňada eger namazsyz geçsek bara bir adam. Bir adam namazsyz geçse, şol adam ýüzde-ýüz imansyz geçýär. Şon iblis aleýhillana iblis iblis bola bola adamata sežde etmedi. Bir tarap sežde etmedi. Allaň gapysyndan kowuldy. Biz indi güne bäş wagt Hudaýa sežde etmesek, biziň günümiz näme bolarka? Onuň şu taýda inşallah sen halysana toba et. Ýaňky telegramdan gel, namazyň hakynda, namaz jemaat hakynda men has beren gürrüňlerim bar. Olarda men saňa ibererin inşallah taala. Onsoň saňa inşallah kän peýda bolar. Sag bol, eliň agyrmasyn. Iki dünýäň abat bol. Bolýar, görüň. Bolýar, görüň, bolýar. Allah korusun. Baraýly ýazgy bölümi. Ýazgy bölümde sorag bolupdyr, şu öýde gözbaş, ýylanbaş dadyran ýene bir zat dakýarlar. Aý, şerigat boýunça şeýle bir zat gözden-dilden diýip saklap başarýarmy ýa başarmaýarmy? Dykgat ediň musulman doganlarym bolsa, şeýle bir zatlar, alaja nahy ýa nahy ýa gözbaş ýa şuňa meňzeş zatlar Resulullah aleýhissalamyň wagtynda kafirler şuny dakýarlar. Kim görjek bolsa göräsin. Hedaýa diýip biziň bir fykyh kitabymyz bar. Hedaýa diýende, dört jilt özde, dördünji jildinde Faslun fil lubs diýýär. Şol kowluhu er-retime we-temime. Şoň haşiýesi bilen Allama Leknewi rahmetullahi aleýh ýazan zadyny haýsy bir ahun molla okysa, şo tada şi nahy şon ýaly göz ýene bir zat dakmaklyk kofr, kofr diýipdir, ýagny aňrybaş günäkärçilik diýip aýtdyr. O zaman peki şerigat boýunça bular kofr bolýan bolsa, aňrybaş günäkärçilik bolýan bolsa, o nirde bizi gözden dilden saklajak? Onuň üçin yani bu zat küllen haram zat. Küllen bu zatdan gewräňi çekmeli. Hä, gözden dilden saklamakdan özüň marasyny gorajak bolýarsyň gözden dilden. Göz ýaman zat. Pygamberimiz el aýnu hakkan diýipdir. Göz degmek hak diýipdir. Göz degmek şeýle bir zat diýip pygamberimiz ki erkek adam göre salar, bogaz diýen gazan salar. Ýani ikisini öldürer diýip aýtdy. Onuň şuňa meňzeş näme tapjakmyňyz? Awal başdan Falak bilen Nasy, Kul huwallany ertir namazyny soraň, okaýarkanam tüf eliňe tüfle, eliň ýeter ýerine şeýle emmanyňy sürtmeli. Agşam namazyndan soňra şeýle. Kul huwalla, Falak, Nas okaýarsyň, eliňe tüfleýärsiň, eliň ýeter ýerine ýerine şondan soňra tüýkemeklik gerek. Her namazdan soňra Aýatul Kürsi okaýsaň. Pygamberimiz önden başlap derman diýipdir. Şoňa meňzeş ertir agşam okymaly dogalar bar. Bir doga bir kitapça doga bardyr, Da'awati Salihat diýendir. Şo kitapdan ertir agşam däki dogalary zatlary inşallah okysak, şoň berekedini inşallah biz gorylarys. Ýogsam bu zatlar gözden dilden ke saklamaýar musulman dogan. Ulakam bir günäkärçilik ýagny. Nobat bu nobat edeýin inşallah soraglary. Bir gapdaldan bir musulman doganymyz gelsin, bu gapdaldan ýazgylar. Elbetde zenandyr, oglan uşakdyr ýa gelmekden kän ýüzi bolýan nädip inşallah. Olar nobat. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Mufti sahip gowymy halypa? Alhamdulillah, sag maňa söz onda. Ýagşymy halypa? Hudaýa köp şükür, Hudaýa köp şükür. Sag bol, salamat bol. Jan Pälwan, haýsy mantagadan bolýaň? Men semti Kelale tarap. Haýda Jan Pälwan, soragyň haýda? Mufti sahib. Jan. Men waý kanale Islamim bar. Hawa. Ýöne gürrüň şu bir ulamaý bir ahulardan meşweret alman metnu Kuranu terjüme goýýan. Aýaş eden işim eştibamy ýa waý meşweret almalymy ýa özüm serehot metnu klip zat goýup bilýän ýa hatda page islami düşündirip bilýän. Ýene bir aýt aýdanyňy. Men kanal we page islamim barda, ýagny klipe Kurany, terjüme Kurany, metn, hadis zat goýýan-da, ýöne o ýüzden bu ýüzden kopiýa alyp goýýan. Hiç ahundan, ulamadan meşweret almaýan, soramaýan. Aýa şu goýan terjüme Kuranym dogrumy diýip soramaýan. Ýa şu hadisika goýan sahihmi diýip soramaýan-da. Boldy. Musulman doganymyzyň soragy şi. Şi bir musulman dogan birden page açypdyr. Page açmaklygynda-da hop men beýle şeýle mekdep goýýan, zat etýän, aýaty Kuran goýýan, hadys goýýan. Onsoň şu zatlaryň hakynda men diýýär, hiç kim maslahat salmaýan, özüm goýýan diýýär. Aý şeýle bir zat dogrumy? Dykgat ediň musulman doganlarym. Bir page islami bolandan soňra, dini bolandan soňra awala Sen şu öz oba araňda ahunyň bardyr, mollaň bardyr, başlygyň bardyr. Bir adamdan eke sylagy saňa wajyp. Şoňa hormat etmeklik wajyp. Şo bilen bir sala etmeklik wajyp bolýan bolsa boýnuňa gawusy sylag hormat da bir-biriňe, ýaşulyňa, ahundan, molladan, sofudan her bir adam bolsa baryp sala maslahat etmeklik bu-da bir özbeçe bir şerigat boýunça bir gowy zat. Ikilenjiden-de, peji yslamyny edara etjek bolsaň, sen aýdylýan gürrüňiň dogrulygyny bilmeli. Aýdylýan hadisiň dogrulygyny bilmeli. Goýjak metlebiň dogrulygyny bilmeli. Onsoň şo taýdan haýsy bir adamyň ylmy bolmany, halasa ondan-mundan çöpleşdirip berse, mundaki ylmy ýok. Onsoň bu häki ýarym molla, ýarym tebip janyň apeti, ýarym molla diniň äpeti bolýar-da. Wagty ýarym molla diniň äpeti bolýan bolsa, bu sen bagşy bir ansbet bir garaçy adam gelip post açjak bolsa, Peýž açjak bolsa, o mekdepden beýle şey ýygnaşdyryp goýjak bolsa, bir gaty günäkär bolar. Eger etjek bolsa, mekdep bilen hetmin bir maslahatlaşsyn. Aýaşlar dogrumy, dogry dälmi, etmordy, etmaz, ulama bilen maslahatlaşsyn. Şu suratny edara etsin. Öz başyna, öz başy gelip de barahyn, halan mekdepden beýle şey çöpleşdirip goýjak bolsa, ol özi-de hata gider, köp adam hata äkider, özi-de günäkär bolar. O günä başga adamy günäkärçilige oklap, olaň-da günäsi muň boýnuna bolar musulman dogan. Muny ýalňyş ýa. Bolda Jahun sag bol taňry ýalkasyn. Allah ýaranyň bolsun. Ýaşyň uzak. Boldy. Bölüm baraýly. Musulman doganymyzyň biri sorag edipdir. Ki täjjüd namazy, täjjüd namazy diýerler 8 rekat. Ýani nahaýat 8 rekat okaýmaly, 10 rekat okaýmaly. Onuň üçin täjjüd namazy 2 rekat, 2 rekat okaýmak gowumy? Ýa 4 rekat, 4 rekat okaýmak gowumy? Dykgat ediň o-da, täjjüd namazy 8 rekatda bile okaýsaň bolýar. Näme mana? Her 2 rekat ete-ete okyp turýaň-da. Şu suratynda bolýar. Ondan barda 4 rekat, 4 rekat okyp-da salam berseň bolýar. Ýöne gawsy näme täjjüd namazda? Gawsy şu ki, 2 rekat okyp, 2 rekat okyp, şu suratynda salam bermek musulman dogan. Hop. Selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Salam aleyküm. Mufti sahip ýagşymy? Elhamdülillah ýagşy. Gawmy hal okan. Mufti sahip bir isleýän soragym bar, eşitýäňmi? Barýadam dedim. Birçe sorag soramak hakyň bar. Aýdyber. Ýok, işte, işte, şun üç tane hey bir açyklama. Evvelisi şu bir. Erkekler-ä özüni zenana meňzeş etýär bilýäňmi? Zenanalar-da özüni erkege meňzeş etýär. Şundan bir gürrüň berseň. Eşidýärsiňmi sesimi? Aha, gelýär, gelýär. Hop, oňam sakgal barada 16 müň däne followeriň bir bilsin bilýäňmi? Geler. Oňam şu men aga şoferim Joe Gendomy goýsam näme? Bir tutum goýsam näme? Syrsam näme? Şu bir tutumdan aşak men fasyk bolýanmy ýa bolmaýanmy? Şular fasykmy fasyk däl, şony bir düşündir şulara. Başla. Hem-de mamla barada bilýän. Menki mamla etjek bolýan, şoň ylmyn baýt okymak wajypmy, wajyp dälmi? Şony okyman mamlaň ylmyny, mamla etsem harammy, haram dälmi? Şu üç dänem bir şomarda şomarda açykladam ber. Eliňe arym. Boldy inşallah taala. Musulman doganymyz sorag edipdi. Elbetde her bir musulmanyň tertipde bir şon tertip goýduk ki, her kim bir sorag sorasyn. Emma hop geldi musulmanyň üç sorag bir orada orta atlady. Etýän soraglarda umum musulmana gerek zat. Awal başdan gynansakda biziň öz türkmen il aramyzda görnüp dur. Ki nagadar erkekler bar, özüni heleýe meňzetýär. We nagadar heleýler bar, özüni erkege meňzetýär. Beýle bir zat haram. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lanet edigli. La'anallahu, Allah lanet edigli. Resulullah sallallahu lanet edigli. Ol bir erkekler ki özüni heleýe meňzetýär. Ol bir heleýler ki özüni erkege meňzetýär. Sen şu gün jawady görýäňmi? Yzyndan gözlände bar, sen ýörüp barýaň, görseň, heleý erkek mi diýýäň, görseň külem bar, tipini öwredipdir, näme bolupdyr diýýäň. Hudaý saklasyn barahym, heleý suratynda barýar. Oşa suratynda nagada erkekler-de bar, ki külem öz tertibini öwretýärler. Oň şolar-da bar musulman doganlarym, bular Allah Tagalaň lanet eden ol ynsanlary dykgat ediň wede haýsy bir ýerde aýatda, hadysda bir adam Allah Tagalaň lanaty şoňa diýip gelse, hadysda Resulullaň lanaty şoňa diýip gelse, şol adamlar şol lanat bolan zat bilen ýaşap gelse, şol adamlar ýüzeýin imansyz gitýär. Fark etmeýän, haýsy bir günäkärçilik bolsun. Reba iýme bolsun, reba bilmeýän barahym suratynda şaýat bolma bolsun, rebany ýazma bolsun, şoňa men rişwet alma bolsun, nagadar zady Pygamber aleyhissalam lanet edipdir. Şol lanat bolan zadyň biri näme? Heleýleň erkegi mezeş bolmaklygy, ýa erkekden-de heleý mezeş bolmaklygy. Ikinji sorag sakgalyň gürrüňi. Sakgalyň gürrüňi dogrusy her jelesede soralýar bilýän. Oňa mende muny umuman story edip goýýan. Oňa men bu gürrüňsine beter kän wagt goýmaýyn, sakgalyň gürrüňini inşallah taala kitap ýazaýyn, story edip goýaryn. Sakgalyň hakyny üç bölek gürrüň berilgindir. Şonda şu gürrüňiň aňyrsy bärsi hemme zat aýdylgyr. Dykgat ediň musulman doganlar-da, sakgal goýmaklyk şu suratynda goýda şundan şu tarapdan bir tutum, bu gapdaldan bir tutum, etekden bir tutum. Şu sünneti muakkede şi. Täkitlenen sünnet. Sünneti muakkedeni terk etmek näme? Haram zat musulman dogan. Ondan şu taýdan bilinmeýän edilýärdi. Biz özümiz de bilmeýärdik dogrusy. Biz hem bilmeýärdik. Etýän günäňi aýtmaly däl. Ýöne bilenden soňra musulman dogan şu zatlara gaýym durmaklyk gerek. Has başarman ýärsiňmi? Haka hak diýme musulman dogan. Dogry diýme, dogry aýtýarsyň aga, şu hak şu, dogry şu. Doga ediň bize Hudaý taala towfyk bersin diýip, şu suratynda bar ahim. Inşallah taala öwe gelmeklik gerek. Ýogsam bu bir ulakan günah, ýagny günahy kebire. We şeýle bir günä keçmek gelmeklik bar ahim bi ynsany Allah taalanyň nazar rahmatyndan düşürýändir. Üçden soňra musulman dogan şunusyna boldy ki bir adam mamla etýär. Mamla etmeklik bilen şo mamlaň ylmy ýok. Aýa şo mamla halalmy ýa halal dälmi? Dykgat ediň özä. Bir adam bilmände mamla etse, Hop, bilmän dur-da halallygyny, haramlygyny ýagny tertibini bilmän dur. Ehtimal ki harama goşulsyn beter kän. Elbetde bielm haýsy bir adam mamla edende oňa haram diýip bolmaýar. Ýöne harama düşmekde musulman doganlarym gaty ýakyn ki has ki bu zamanda ki bi fezaý mejazy bilen bir hulasa muhtelif bir surataý mamlalar bilen muhtelif ýagdaýlar bilen hetmin hemme zadyň ylmy bizde bolmasa-da haýsy bir etjek bolýan mamlamyzda hetmin musulman doganlarym şo murady Şerigat boýunça öz Hanefi mezhep boýunça şony şart awtoratynda sorap alaýlyň inşallah taala. Ýogsam ýakyn ki biz harama düşmekligimiz gaty bir ýakyn musulman doganlar. Bir musulman dogan sorapdyr ki näme diýip Gün dogup barýarka, Gün batyp barýarka namaz kabul bolmaýar diýipdir. Awala dykgat ediň ode. Gün dogup barýarka, ýagny dogmaka ertir namazyňy okysaň bolýar. Gün batyp barýarka ikindini okysaň bolýar. Ýene bir gürrüň bar. Şaýt galyba şuny soraýandyr. Näme diýip daň atandan soňra nefil okymak dogry däl. We näme diýip ikindini okaýandan soňram nefil okymak dogry. Sen mesela daň atýarsyň, ha, ýa-ki ara-ara bolanda daň atýarys, soň iýmeli diýýär. Şo daň atandan soňram sen diňe iki rekat sünnetiňi okyp bilýäň, iki rekat parzyňy ertiň okyp bilýärsiň. Eger kazaň bar bolsa, ol aýry bir gün, ony okyp başarýarsyň. Ondan başga nefil okyp başarmaýarsyň. Ýagny tähiýetül wudu okyp başarmaýarsyň. Şondan soň sen metjide geleňde tähiýetül mesjid okyp başarmaýarsyň. Näme okyp başarmaýarsyň? Ikinden soňram şeýle. Ikinden soňram-da ikindi okydyňmy? Ikindä barýarsyň, tähiýetül mesjid okaýarsyň, tähiýetül wudu okaýarsyň, metjitde irad ýok. Emma ikindini okaýandan soňram näme? Ikindini okaýandan soňra musulman doganlarym külen nefil dogry däl. Näme dogry däl? Çyn pygamberimiz okyma diýipdir. Pygamberimiz nähi edipdir. Näme nähi edipdir? Olam mana bir hikmet aýdypdyr-la. Ki aftap berseň, güne Hudaý diýerler. Güne sejde-ruku etýärler, şonda şu güne perestişe edip-de barahym ybadat etýän wagtlary diýýär. Musulman adam zahyry taýdan, ýagny bir göze görnüp duran sürgünden-de kafire meňzeş bolmaslygy Pygamberimiz hiç wagtda söýmäpdir. Şo taýdan Pygamber şony diýýär, nehy edipdir. Şo taýdan ikindiden, ikindi okaýandan soram we daň atandan soram şu ýaňky tertip bilen bolmaklyk gerek inşallah taala. Alhamdulillah indi guşy dogrulandy dämi? Hudaýa köp şükür. Öwez etme boldy dogrusu guşyny. Görelim musulman doganymyň näme soragy bar. Hop, musulman doganym gelmäň ugry. Tutalım bir soraga, men jogap bereýin. Musulman doganymyz sada bir sorag edipdir. Täheccüd namazy näme niýet bilen okaýmaly? Täheccüd namazy o sünnet namaz-da. Sada sen şu täheccüd namazy Allahu Ekber diýip dursaň, şoň özi boldy. Başga bir zat o taýda gerek ýok musulman dogan. Musulman doganymyň soragynyň biri şu bolupdyr. Aýak alaja dakynmaklyk. Hemen öýde goýýaryn-da. Awdalyk diýip goýýarlar. Sen şony dykgat etseň, maşynda, praýtlaň, semedleň ýüzüne ol okan ala ýylan ýaly edip bar ahyn dokyp goýapdyrlar. Tarapyň etigady ýok. Gözden dilden ýitde goýanak. Hem içine goýýardy alajany bilýäňmi? Aý suratynda-da ejazam suratynda ejazy ýok musulman doganlar. Şonda näme diýip? Men teşebbehe bi kawmin fehuve minhum. Pygamberimiz sözi, her kim her gowma meňzese şondan diýipdir diýip. Her kim her gowma meňzese şondan bolýarmyz musulman doganlarym. Meni sen musulman bolup, şerigat boýunça bir günähi şoňa köfr diýlip du, günah kebire diýlip du, biz ony awadanlyk diýip öýde saklamakdamyz, we eýni şolar bilen günäler bilen barahym biziň barabar ýetmekden üçin näme diýip, emeli sen täýin edip dursun-da, ýa şuň aýby ýok aga. Dogry da, şu köfrde bolsa bolsun, men awdalyk üçin dakjak ýok musulman doganlar. Wagty şerigat boýunça bir zat gaýtarylypdyr, nehy edilipdir dämi? Oň hakynda hiç wagtda awdalyk ýa ýene bir zat diýip goýup bolmaýar. Özüňe basda gör adam. Özüňe basda gör. Sen bir zady öýde oglan-uşagyňa etme diýipdirsiň. Men şuny gawurmaýan diýipdirsiň. Muny etme diýipdirsiň. Oglan-uşak däde aý bize awdalyk diýip etýär. Aý ýene gawurdylyk, awdalyk bolsun da diýip goýýar. Näme diýýärsiň? Ýeke taý köwşem bellärsiň, bellemersiň. Özüňe basyp görä. Ýeke taý köwüş da zybyrdap biti dämi? Eýni şu suratyny özüňe basyp. Awwal ahyr Allah tebarek we teala biraz narda diýipdir, şerigat şu günä diýipdir dämi? O zatlar gelipdi bar, ahyr men niýetim dogry diýip etmeklik musulman doganlarym bir gaty bir ýalňyş ýaly. Ya Allah, bu gije sagat näçede başlandy belli bolman galdy, gaty marrak boldy. Aşağıdan jof bolmak gerek bolupdy musulman dogan. Ak towuklar hakynda sorapdyrlar. Şu ak towuklar iki hulasa şu karhanalarda diýen ýaly morgdarylarda öldürilýär. Şu iýmek ejada barmy, ejada ýokmy? Näçe ýyl mundan bolup daýgana ýazylyşyna şol ýaňky ýeke söwütde. Şu tada şu meselä hakynda gürrüň boldy. Belüçistanda fetwaçy iýmeklige ejaza bar. Iýmesizlik tag bar. Iýmeklige fetwa bar, iýmesizlik tag bar. Gowsy özüň öldür, agtaw özüň iý. E, toýda bolýaň, beýle şeýle bolýarsyň plasa, bir iýmeli ýagdaýda bolýar, çäräň ýok bilýäň. Şol ýalak ýerlerde iýmäne ejaza bar. Näme diýip beý diýipdirler? Şu otada görseň bar, şu tada işleýän oglanlar bar şo morgdalylarda. O men şonuň öz agzlaryndan eşitdim. Görseň bar, ölli bolsa bir wagt oklap göräýer içine. Hudaýdan gorkmaýan bar diýýär. O da plasa şu gatyňlaryna bolýan ýer şo tada. Oşa taýdan Bir adam iýjek bolsa şony ýa daran diýlen ýerde fetwa bar. Öýüne getirip iýse-de ýene fetwa bar. Şol o, o däligi belli däl. Ýöne gawusy näme takwa şiki her kim ak towuk zady özi öldüripdir şu suratynda özüniň iýmekde musulman. Assalamu alaikum. Ahuna da. Şimdi işleýäs, ustaçylyk işleýäs. Ustaçylyk. Ozam öýle bolýar, namaz okaýar. Şu işegim maş bile okaýar. Kirilje bolýar, ýyrtyjagy bar, şoň dogrumy dogry däl şo ozam. Musulman doganymyň soragy şy, biz diýe işleýäs diýe-de, hulasa jaýdyr, telaşka bu şuň sorag şuň üstüne iş egin-baş bilen namaz okamak dogrymy ýa dogry dälmi? Dykgat ediň we-de, eger iş egin-başdan başga egin-başyň bar bolsa, ki egin-baş çalşyrmak wagt alasa iki dagyga ýarym alýar, o suratda kerahiýeti bar, günäkärçiligi bar, Namazyň kamyl bolmaýar, sogabyň beter azalýar, Hudaý tagala söýmeýän zady. Şony Rabbym Allah tebarek we taala Kuranda we huzu zinetekum inde kulli mesjid diýipdir. Ýani her bir ybadatgahda sizler owadanlyklaryňyzy alyň. Ýani owadan duruň. Eý şo şäherdaryň ýanyna barjak bolýaň, bagşylaryň ýanyna barjak bolýaň, fermandaryň ýanyna barjak bolýaň. Hatda şo obaň ahunyň ýanyna barjak bolanda, hulasa biraz daş-töwerek gözläp owadanlanyp barýarsyň. Şu suratynda Allah tebarek we taala biziň namazyna ehtiýajy ýok. Bizden bendegiýe şu laýyk ki, wagty täze egin-başyň barmy, iki daýga ýarym egin-baş çalşakamjyk, arassaja namaz bilen, arassaja egin-baş bilen namaz okamak gerek. Indi geldi biri okymady-da, daraň-direň boldy. Eger emmanyň, ýaňky awrat örtmeleri bardan, dyzyňdan, dyzyň bilen gabat ta göbegiňe çenli şu arada ýyrtyk bolmasa, Şada ýyrtyk bolmasa, gapdala ýyrtyk bolsa bolsun. Okypdyr aga namazy bitigli, ýöne Hudaý tagalaň söýýän namazy kabul eder ýa etmez, ony galyp duran özüne. Onam şo taýdan inşallah siz säý ediň, hulasa ybadat da özi, men barha men özüme tejribe digli, her wagt namazyň wagty gelende şo namazy oklasaň, namazy owadan okysaň galan işiňe Hudaý tagala bereket berýär. Eý daşlaň da öz üstüne barýan ýaly. Oşa-da namaza gaýym bolsak, Hudaý biziň ryzgymyzdan bereket berjek. Näme egin-baş çalşyrmagyna ýaltanýas? Iş bar. Iş oňdurjak. Aga, sen Hudaýyň gelen işini oňdur. Sen Hudaý Tagalaň aýtýan tersine namaz okysaň, Allah Tagala seň ryzgy-ruzyňa inşallah bereket berer. Ondan bar bolup, şeýtmelilerden, ýok bolsagam okyp dursaň namazyň ony inşallah inşallah Hudaý Tagala kabul eder inşallah. Boldy sag bol ahun. Bolýar inşallah. Har namaz handan. Bular men ýazýan ki çünki soňram Bula her kim başyndan ýazma bolýar da. Sorag edipdirler, bäzen aýal doganlarymyz bar. Gaşlaryny alýarlar diýýär. Dikkat ediň öde, gaşdan almaklyga bir ejaza bar ýeri bar. Erkege-de ejaza bar ýeri bar, zenana-da ejaza bar ýeri bar. Näme bolar? Hamana men öýlenmedim öde. Gaş daşy, kä adamlaryň gaşlary şeýle sallanyp durýar. Ýaşuly bolupdyr. Ýa roşdy fark etýär bilýäňmi? Ýani gögeriş fark etýär, ulalýar beter. Gözüniň öňüne düşýär. Şu gözüniň öňüne düşýän ýerini gyrkypjyk aýyrmaklyga ejaza bar. Näme mukdar? Şo mukdar ki erkegiňki şo. Şo mukdar ki erkegiňki. Zenanlarda näce bolýar? Zenanlarda ýüzde bir adam, ýüzde diýme, müňde bir adam. Görseň bar şu ikisiniň arasy dolapdyr. Başga forma bolupdy. Erkeňki ýalak. Bir forma arasy bir teleke ýagdaý bolupdy. Şol ýalak zenanalara ejaza bar şu zenananyň gaşyny başgaky zenana ýalak etmeklige. Emma ýok, Hudaý tagala beren owadanlygy çe erkekde bolsun çe zenanda bolsun. Muny gelip üýtgetmeklik dykgat ediň wele sakgally şoň üçin. Sakgal erkekleň kişi. Şo zenana bir sany murt çyksa, bir sanydan gyl çyksa, aýyrsana muny nädip goýapdyrsyň diýdi derrew. Her bir erkek şuny diýýär. Söýmeýärler şuny. Şul erkegiň pida şeýdämi? Dykgat ediň onda, aýaty Kuran bilen aýtjak bolýar ki, Henefi mezhebiň ulamalary. Tefsiri Kabulyny baryp gözleseň, şuň ýaňky 118-nji aýat, 119-njy aýat, 120-nji aýat, Sure-i Nisany bardaň okyň, Tefsiri Kabulyny okyň, Henefi mezhep özde. Şo tada şeýtanyň Allah tebarek we tealanyň öňünde Kuranda aýdan kepi bar. Näme diýýär şeýtan? Wa la amurannahum fele yugayyirunna halkallah. Şeýtanyň aýdan kepi. Kimiň öňünde aýdypdyr? Allah Taalaň öňünde näme diýipdir? Wa la amurannahum Men seň bendeleriňe dessur bererin. Näme dessur? Fele yugayyirunna halkallah. Allaň ýaradanyny üýtgetirler diýýär. Pes onda ol erkekler ki, ol zenanlar ki, gelip gaşlaryny eline berýärler. Ol erkekler ki gelip sakgallaryny syrýarlar, Hudaý saklasyn, şolar Allah Tagalaň ýaradanyny üýtgeden adamlar, bular günah kebire musulman doganlarym, bu zatlardan gaty toba etmeklik gerek. Bir Hudaý Tagalaň beren owadanlygy barda. Sen şony sakgalla bolýaň ine, tüwelemeden matura münende bar, ahym çaşyp barýar, öz on adam ýaly duran haýbat dämi ahym şi. Her zadyň gitýän erkegini gözleýän. Her zadyň erkegi owadandyr. Ýolbarsy gözle, erkek ortasyny gözle. Horazy gözle, bir närse bagyşlaň, mäkiýany gözle. Bir närse iti gözle, köpegi gözle, ganjygy gözle. Kepderiň erkek ortasyny gözle. E, siňegi gözle, siňegi. Her zadyň erkegi oda musulman dogan. O sen gelip-de musulman dogan, men şu erkeklik alamat daş. Şunu aýypdy bar ahim. Hudaý saklan sirnoklyk ola kalma Günde günde Teşehhütde, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh şaýatçylyk bermekdir ki, Pygamber Muhammet Allahdan bendesi, pygambary, pygamberiň pygamberligini kabul edip, günde-gün aşyjy pygamberiň hakdan asgalaryny goýmak musulman dogan. Ulakan günäkärçilik. Gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Bilmän etýär, bilýärmi? Men şuny kabul etýän, bilmän etýär. Gözüňe döneýin, toba edeýliň. Bu pygamber sünnet sakgalyň goýberdi. Ertir kyýamat güni pygamberimiziň Ulukança ummatyň ha umydy kim pygamber şefaati. Bu pygambere meňzeş bolman barsaň, pygamber näme seni tanymaly? Olam şo taýdan gaş elle girmeklik, sakgal elle girmeklik, be şehadeti Kuran, Hanefi mezhep 118-nji aýat, 119-njy aýat, 120-nji aýat. Sure Nisan barda oky, şeýtanyň aýdan kemsi Hudaýa getiripdir. Şalar Allah Taalanyň ýaradanyny musulman doganlar gynansak-da üýtgetmeklik. Ulakan bir günäkär. Gelmesi kyn boldy musulman doganlaryň. Esselamu aleýkum. Aleýkum selam. Hany oglan gawmy? Sag gawmy sagçylykmy? Hudaýa şükür elhamdülillah. Jan garabot. Ustad bir sorag bardy. Bir sorag bardy. Ustad şu şu köne geýmeň felsefesi näme elindäki türkmen köne? Dogrusy näme diýeýin? Türkmeniň öz bir ferhengi bardy bilýäňmi? Türkmeniň ferhengine ol bir ferhengi türkmeniňki yslama dinime ters bolmasa men şoňa buýsanýan. Men şony gowy görýän. Gowy görýän ki şuňa meňzeş zat dollar zatlar türkmen il arasynda näme bolsun ýoň bolsun. Gadym tezimiz bardy. Gadym gyzyl donumyz bardy. Şeý dälmi? Bir laba, bir gowmuň labasy da şeý dälmi? Sen şo Kümede git, Kümbaşda Tehrana git, Zahedana git, ýa-da bir töwerege gidip geldik-de. Her kim şuny görende aňlaýar şu türkmeniň kowmundan. O da şu da musulman doganlar men ulakan maksadym bir bahaly zatda däl, şu nakşy zatda bir bahaly zatda däl. Şu öz dollamyzda, geýimlerimizde zatda zatda şu formda bar, tikip täk etsek, Olam beter gowudyr. Men maksadym şol türkmen iliň arasyndaky pereňkler iki biziň yslamymyza ters ters şonuň ýoň bolup iliň arasynda paýlanmaklygy. Jan. Ustad şu heýwir men şoň görýän sen heýwire şuňa ähmiýet berýän köpde ähmiýet berenok. Hatda şu könegi bişler töwerege gideňde geýýän diýýän. Gaty bir muhym-myka diýen ulamalar türkmen ferhengini ehýa etmekde sen özüň-de şu gürrüňi piş Gademy. Sen şu botdan ne fikir edipdirin wagam biziň teşekkür bor. Salamat boluň. Allah Taala kabul etsin. Taňry ýalkasyn, ýüzüň ak bolsun. Boldumy inşallah? Ustad bir de şu bir de ýene bir sual galdy. Jan. Şu Imam Rabbani Mujaddid Elfisani şuň hufiýesi, şun Imam Rabbani bişde zikri hufiýe edipdir. Şuň zikri hufiýesiniň keýfiýeti ne form? Şony bir Gawatda bir tozy berdi açyklap ber dagy. Musulman doganymyz sopçylykdan bir zat sorap dur. Sopçylykda zikri hofi bar. Om Hanefi mezhep boýunça-da afdalul zikr zikrul hafi. Ýagny Hanefi mezhep boýunça şu zikri hafiýany terjih berlipdir. Şony öňe sürüpdir. Onsoň şu arada Hanefi mezhep boýunça aňyrda Şah Nakşbend rahmetullahi aleyh bärde uluhan uluhan sogla ondan bärde Imam Rabbani rahmetullahi aleyh Mujeddid Elfi Sani diýen. Mujeddid diýenleri 1000 ýylyň başynda gelen adam ki dine bir kuwwat beripdir, güýç beren adamdan bu. Olar şu Hudaýyň bendesi zikri hufiýany Ymam Rabbani rahmetullahi aleyh öz mektubatynda hoşlugy bilen başyky-de Nakşbendiň ugrunda gelip ýören ulamala, tesawwuf işläp ýören ulamala şuny açyklap aýdypdyrlar, ki zikri hufi diýip bir hofýatan, ýagny diliňe almany bir zikr etmeklik bar, hadysda gelşine görä şu zikri hufi etmeklik afzal diýipdir, diliň bilen zikr etmeklige. Ondan şu taýdan Nakşbendi sofçylyklarda diliňi depek kentleňe ýapşyryp, şu suratynda gawsy gözüňde ýymmaklyk, gözüň ýymmaň bilen haki ýok, kalben ýürekden oturyp barana Allah diýmeklik ýagny. Diliň ýapşyrýan depek kentleňe, şu suratynda kalben Allah diýýärsiň. Eger dykgat etseň öde, şu wagt adam bir diýende, iki diýen. Adam her bir zat diýsin. Sen diý. Ýürekden bir şoňa bir Bir hereket tapylýar. Geldi, bardy, her bir zat diý, iki diý, on diý, ýüregiňde bir şoňa bir düwün tapylýar. Şeýle ýürek hot-hot gymyldaýar. Olar şol zikri hofida kalben bar Allah diýmeklik şu beter sogap taýdan-da afzal we riýa taýdan-da bar hem adamyň göz üçin bolmaklykdan-da adamzady goraýan zat. Şo suratynda bar hem şo zikri etmeklik gerek. Nakşbendi musulman maksut towçylyk işleýän dogan. Nakşbendide fakat şo dämi ustad? Diňe zikri hafi bar. Başgaki men haýsy bir men sofi diýip duran adam Nakşbendi men diýip zikri jehl etýän bolsa, oň tertibi Nakşbendide. Bir zat bir gürrüň bar daşda bar. Telfik beýni mezahib batyl diýilýär. Dört mezhep bar. Bir adam gelip bu mezhepden bir zat, o mezhepden bir zat, bu mezhepden bir zat alsa, aga batyl zat, gomrahy ýol açylan adam adama. Tesewwufda-da şeýle. Tesewwufda-da hem dört däne taryky bar ahyr. Nagyşbendidir, Sohrawerdidir, Çeştiýedir, şular bar. Şularyň haýsy birinden hem mundan sofiýany alyp, ondan jehriýany alyp, ondan bir zat almaklyk telfik beýni mezahibi sufiýede, bu-da musulmanlygyň Ymam Rabbani rahmetullahi aýdyşyna görä, batyl zat, dogry däl. Her kim nagyşbendi bolsa, öz nagyşbendisine paýbent bolsun, her kim çeştiýe bolsa, öz çeştiýesine, her kim sohrawerdi bolsa, o-da şo suratynda şoňa gaýym bolmak zorunda. Ustad onam Näthani näme onda? Ortada bar. Men inşallah sawçynyň hakynda bir has gürrüňler berjek. İnşallah tala bu gürrüňi şony açyklap berer inşallah bolýar. Başa kim Bolar ustad sag bol garaz şu köneňde geýşiň bizi begendirdi wagan ulamalar teweccüh etmeli zatlar biziň nezerimizde şu bir däne inşallah Allah saňa towfyk berin şunca türkmene jan ýakýaň. Allah mundan başa da sende ikinji tikindim inşallah olar da geýer inşallah bolýar. Bolýar bolýar. Boldy boldy gaýrat et ussat garaz arkadyrys biz saňa inşallah Allah saňa arka bolup dur Allah saňa towfyk bersin. Salamat boluň ýüzüňiz ak bolsun. Baraýly ýazgyt soraglara. Musulman doganlaryň biri namazdan gürrüň edipdir. Namaz näme okaýmaly? Namaz okamaklykda awal başdan şu okaýan zadyň özüň eşitmeli. Okaýan zadyňy öz gulajyň eşitmeli. Käwagtda gapdalda motor geçip barýar, maşyn geçip barýar. Oglan şo öýde gyýykçyk etýär, gataňrak okyp-da, azyndan az öz gulagyň eşitmeli. Elbetde, öz gulagyň eşitmeklikde diňe öz gulagyň eşitsin. Gapdaldaky gaty okyp-da, oňa muzahym bolmasyn. Ikilenjiden-de, indi şo okymaklygyň özünde-de Subhane Rabbiyel Azim diýip, ýa Elhamdülillahi Rabbil Alemin diýip, şu aýtýan zadyň aça-aça okymaly. Ikilenjiden-de, şony düşünip okymak gerek musulman. Düşünmän okaýan näme? Sogaby Hudaý Tagala berýär. Ýa sen Hudaý bilen gepleşip durduň, şonda näme diýýän düşünmeklik gerek musulman dogan. Olam şu taýdan inşallah Taala namaz okýamyzda sapaklary jaýly-jaýly okaýaýly. Osam watyr-wutyr okaýsaň Hudaý meň ehtiýajy ýok, bilýäňmi? Bu wagtda Pygamber Aleyhisselam öz mübarek hadysynda bar. Ogryň telekesi namazyň ogrusy diýipdir. Ýa Resulallah namazyň ogrusy näçe bolýar? Rukusy sejdesi ogry diýipdir. Waý bahar kyraat dogry bolmasa. Içinde kyraatda bar, men indi oň agzyny ökemejek bolýan ki dogry zat diýe. Näme okyp, näme diýeni belli däl, bilýäňmi? O namazlar kabul bolmaýar. Hadysda Pygamber Aleyhisselam aýtýar, Kem min musallin lem yezdud minallahi illa bu'da. Ne kadar namaz okaýanlar bar diýipdir Pygamberimiz. Şonuň namaz okamaklygy diýýär, Hudaý ýakynlatma dursun, Hudaýdan daşaltýar diýýär. Hazreti Ebu Hureyre radiyallahu birini gördü diýýär. Bir namaz okyp duran da. Egnini galymy dogry diýýär. Hatyr hutur. Yani alhamdulillah diýip aýtdy, tamam egnip batyr diýýär. On näçe ýyl bäş namaz okyp, falan wagt diýipdir. O sen şu wagt namaz okymakdyr diýipdir. Namaz ekimi diýipdir, bilýär. Hatda pygamberiň özi bolýar bir ýerinde. Namaz okaýan dogry rukusy ýok, dogry seždesi ýok. Onsoň namaz tökeden soň tur, namazdan oky, sen namaz okymadyň. Ýaňky ýene urlap okyýar. Ýene pygamber namaz tökeden soň tur namaz oky. Kum fesalli fe inneke lem tusalli. Tur namaz oky sen namaz okymadyň diýdi. Üç tarapdan şeýt ýa mahyr ýagşy men bilýänim şu diýdi bilýän. Onsoň şu aýdy musulman doganlarym namaz okymaklygymyzda Allah biziň namazymyza ihtiýajy ýok. Biz etýäs özümizden üçin. Iýýäň özüňden üçin, ýatýaň özüňden üçin, geýýäň özüňden üçin, namaz okaýaň özüňden üçin. Özüň taali tapmaly. Sen ösmeli. Sen Hudaýa ýakynlamaly. Sen nebsiňe terk durmaly musulman dogan. Hatda namaz okyp durkaň bolýandyr özi. Namaz okyp durňda şeýtan howlukdyrjak bolýar. Şonda owal tesbihatyň üç aýtýan bolsaň bäş aýt. Goý içýän hoja bide bolýar. On aýt şonda aýtýan, on bolsa dokuz aýt, on bir aýt musulman doganlar. Şu şeýtan bilen uruşmaklyk gerek şo tada, namazy inşallah jaýly okaýalyň. Ýogsam o namaz musulman doganlarda hadysda syrahaten gelýär-de, wagty bir adam namaz okaýar, dogry okaýmaýar, şu göňe gitýär diýdi göňe. Okaýandan soň göňe gidip köne parça edip muny ýüzüne urýarlar diýdi. Bu okanyň öz derdiňe degýär diýip aýtýar. Oşa namaz betdoga etýär diýdi şu adam hakynda. Emma bir adam namaz gowy okysa, jaýly okysa, ýerli okysa, ahyryny ýalla bagyşla diýip ýalbarsa, şo namaz göňe çykanda nurany bolup, sen-ä meni gorydyň, Allah seni gorysyn diýip diýýär, şo namaz haýyr-doga çykýar diýýär. Emma bet bet okysak, dogry okymasak, çalasyn okysak, ruku seždesinde, şo okymalarynda şo namaz göňe galyp, bir gara parça bolup, oň ýüzüne urlup, Sen-ä meni zaýa etdiň, sen-ä meni harapladyň, Allah Tagala seni zaýa etsin, Allah seni dargasyn diýip diýýär. Hudaý oňa şu namazy betdoga diýýär. Onuň şu taýdan inşallah Taala namazy bar ahim jaýly okymaklyk gerek. Ýogsam bu namazlar biziň zindigimizde näme bolýar? Täsiri bolmaýar. Namaz jaýly okyň inşallah dünýä ahyretden abat bolar. Ya Rabbel Alemin. Musulman dogan jogap bolmasa gyn bolýar. Gelmäpdir belki. Internet zahyran habar zeýif ýalak bolýar. Agaý Muhammet Selim, sen men göwün getirjek bolýan, gynansak-da bolanak. Berk soraglara baraýyn. Musulman dogan sorag alypdyr biri. Kuran okyp bilýäs diýýär. Ýöne Kuran awudan okyp bilemzak diýýär. Ýalňyşýan ýerlerimizde bar diýýär. Näme diýip diýýär. Düýn öňňin men hakynda Darul Iftadan fetwa soradym. Şul adamlar näme etmeli? Ol adamlar eken nama Kuran okymaklarynda ýalňyşy bar, bilip dur ýalňyşy bar. Başga bir öwrenip, bir öwrenip dur dogrulamana adam-da ýok bolsa, onda şol adamlara gawusçy diýipdir-de, gapdalynda guşy bilen ýa def bilen ýa haýsy bir zat bilen okyjak Kuranyny gulak assyn. E ders okyp dur, Şeýh Sudaý sen kim bolduň? Sen näme etýärsiň, sen gulak asyp gidýärsiň. Gawusy ol adamdan eke ýalňyşlary bar Kuran okamakda, özleri okymasynlar. Belki şu okyjak zadyny başga bir okaýan adamdan, nawardan, şol ýaly guşydan ýa-da gulak assyn. Emma bir adam bar, özi bilýär, ýöne ýalňyşy bar. Öwrenip diýýär. Ol öwrenip diýerkä ýalňyş okaýan zadynyň aýby ýok. Külli zamana bolup batdygy şo. Indi ýani dil agralypdyr, 50 ýaşapdyr, 55 ýaşapdyr. O-da şol gaýry haýry heläk bolsun, dogrulanmaklyga, oň hakynda şol okymaklygy beter ussatlar şony towsiýe etdiler. Başda joh bolýarlar, awadan gelmekligi boldy, yzyndan bolmandy. Gözleşeýli. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Sag atýarsyň? Allah ýaşman, ganymat. Alhamdulillah. Gowmy özüň? Allah kuwwat bersin. Gurun gabar elhamdülillah. Haýsy bölekden? Soalym şu soalym şu men şu metjit düýünde bolup metjide bir baryp bir barmasaň öýde okysaň şu şu näjere bolýar. Bir-de şu güjük saklap güjük oýnaýarlar, güjük satýarlar şu mowzusynda da bir gürrüň berip açyklasaň gowy boljak. Hawa. Musulman dogan iki sorag etdi bilýäňmi? Bir soraga metjidiň hemsaýasy bolup metjide barmasynlyk. Metjidiň hemsaýasy diýerler dogry düýbündäki däl. Daş töwereginden azyndan 40 öý metjidiň hemsaýasy bolup. Onam haýsy bir adam jany sag, keýfi kök. Şu suratynda hiç bir uzur ýok ýani. Ýatyp galmapdyr, ýetişmän galmapdyr. Şu suratynda uzursyz bolup namaz jamaatdan galsa, bak käwagtda şu uzurda bolýar özi, ymamyň kyraaty dogry däl, ymamyň bolsa akydasy dogry däl. Yzynda üýüp boljak adam däl. Uzursyz, bidunez uzur, uzuryň bolmany namazy öýde okysaň, şo namaza sogap ýok musulman dogan. Fakat saňa binamaz diýiljek. Özüňe basyp göräýmani. Çagyrýar sen, sen özüň çagyrýaň oglan uşagyňy, palanjan gel bäri. Bir çagyrýar, iki çagyrýan gelenok. Yzy niräk barýar? Yzy şoň ýekedaý köwşe barýar-da. Şaýat ondan güýçlüräge-de barsyn. Şo taýda wagty Allah tebarek we taala çagyryp dur. Hadysda gelýär-de, Pygamber sallallahu aýdypdyr, Laqad hamamtu an amura futyati. Kast etdim jawan oglanlara odun ýygnadaýyn diýýär. We Belal Habeşi azan aýtsyn. We şu durusy metjide gelmeklige adamy çagyrsyn, metjide gelmeýän adamlaryň öýlerini otlasym gelip barýar diýipdir. We şolaryň oglanjyklary bar diýipdir, şolar rehmeti otlamak diýipdir. Onam şu taýda musulman doganlam bu bir kep aýdylýar-da, ine şony ters düşünýärler. Öýde okaýsaň bir sogap, metjitde okasaň 27 sogap, ol-a meliz adamyň gürrüňi. Ol-a uzurly adamyň gürrüňi. Ol-a bir adam bilmän ýatyp galan adamyň gürrüňi. Ol-a bir mäzur adamyň gürrüňi. Janyň sag, keýpiň kök bolsun, her wagt bolsun. Diňe metjidiň hemra etse, daş töweregindäki şo metjide barýan adamlar metjide barmasa musulman dogan, ol okulan namaza sogap ýok musulman dogan. Ikinji gürrüň, itiň gürrüňi. Iti uruşdyrmaklyk haram zat, belki her bir heýwany uruşdyrmaklyk haram zat. Imanda terslige şek ýok, şerigata tersligine şek ýok, bir wejdana-da ters şu. Iki horaz bir-birini janyny oklap, iki it bir-birini janyny oklap, ol ony dalap, ol ony dalap, öldürdimi getirip, ynsan bolup, musulman bolup, şu heýwanyň bogulup ýatanyny gözläp durup-da, oňa sykylyk salyp-da bar hem el çarpmaklyk, bi ýäni bar ýa ynsanyýetden bir daş zat musulman dogan. Din haky dursun ýäni. Ondan şu tane bu olakan günäkärçilik musulman dogan. Hop, boldy musulman dogan, seň nobaň. Elin almana da hoş sag bol. Haýyş etýän Kemal jan. Salam. Bolýar, gözüňe döneýin. Ýazgylaryň bar, ýazgylara baraýly. Hop. Üç mezhep ony red etýär diýipdir. Düşünmedim aýtýan gürrüňine. Musulman doganlaryň biri mezhep tutunmakdan sorapdyr. Elbetde muň hakynda men owal gürrüň berdim KW-de musulman dogan dykgat ediň. Mezhep biziň dinimiz yslam. Kitabymyzda Kuran. Başdan aýtdym Allah maaf etsin. Rabbimiz Allah Taala. Muhammed aleyhisselam biziň pygamberimiz. Kitabymyz Kuran. Kyblamyz Mekke. Dinimiz-de yslam. Biziň dinimiz Henefi mezhep däl. Mezhep näme onda? Mezhep näme üçin gerek? Mezhep diýenleri şu diýanatda aňyrbaş ökde adamlaň kepini anam etmeklige diýilýär. Düşündirip bilýärmi aýdýanym? Sen şu gözüň agyrsa, hiç wagtda umumy dükdere barmaýaň. Şu suratynda mädäň agyrsa, sen umumy dükdere barmaýaň, mutahassysa barýarsyň. Çyn ökdä barýarsyň. Diýanatda-da musulman dogan mezhep diýen zatlary şu 1400 ýyl şu din şu formaly gaýdypdyr dämi? Şu aňyrkyda ökdeden, ökdeden ökde ulamalar Kurandan, hadysdan, sahabaň gowlundan şerigaty daňa saňa düzüp beripdirler. Mezhep diýenleri şolara taby bolmaklyk. Şolara taby bolmaklykda bar ahim. Şuny ulamalar wajib li gaýrihi diýipdirler. Ýöne aga mezhep tutmak näme? Wajib. Näme wajib? Wajib li gaýrihi. Başga bir zatlar derekli wajib. Näme zat gerekler? Çünki her zamany, her wagtda şu selle bilen, şu sakgal bilen, şuňa meňzeş don bilen musulmançylykda başdaki adamlary din-diýanatyň ady bilen aldan adamlar bolupdyr. Özünden raý beren ulamalar bolupdyr, ahun molla bolup. Şu taýdan ki biz hemmejemiz alym dä, ulama dä, biz aldanmasyzlyk derekli näme gerek? Şu mezhebe durmaklyk gerek. Ki şu güne türkmen iliniň arasynda mezhebe durmaýanlar bar. We siz menden bir kez belli edäň galyň. Şolar eke şu şu mantygy türkmen sährada we jahan yslamda mezhebe durman gezip geldiler. Şuna akydada sekiz guruh bolupdyr. Akydada. Bize dört mezhep da, bu dört mezhep akydamyz bir, fakat furuatymyz fark etýär. Emma olar eke şu Kuran hadis, Kuran hadis diýip şabyr gezip geldiler. Şonu akydada musulmanda on sekiz guruh bolupdyr. Ki bir-birine kafir diýerler. Bir-birini kabul eden musulman. O da şu da iň ki salym ýol. Aslym ýol diýanatda düşünmeklikde, taýmasynyň öňüne geçmeklikde, başga ahun molla bir öz duýgusy bilen Allahyna onuň düşamasynlykda iňki beter bile musulman dogan näme mezhep. Mezhebe biz dursak inşallah bizi hiç bir Allah biljek adam. Näme kende şu bizim Türkmenistanda ne ihtilaf bar. Näme üçin musulman dogan? Hiç zat mezhebe durmaýar. Men Hanefi mezhep diýe özi bilýän. Ýöne Mowludhany diýen Hanefi mezhebe görä däl. Sakgaly Hanefi mezhebe görä däl. Öde pişirýän tagamy Hanefi mezhebe görä däl. Supraň başynda etýän dogasy Hanefi mezhebe görä däl. Jynazdan soň el galdyryp doga etmesi Hanefi mezhebe görä däl. Zenanyň ýüzüniň örtgüsi ýok Hanefi mezhebe görä däl. Namähreme salamlaşmaklykda Hanefi mezhebe görä däl. Bu zat diýseň näme? Bular wahhabidir. Oňa tezem gysga musulman doganlar. Mutmain terin ýol Emin terin ýol, asan terin ýol, aňrybaş bir dogry ýol maňa saňa şu öz mezhebiňe paýbent bolmaklyk. Mundan çyksa musulman doganlarym, çukura gaçmaklyk beter ýakyn, çukura gaçanda-da beter kän gynansak. Görelim musulman doganlarym biri gelebilýärmi? Assalamu aleýkum. Salam aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. We aleýkum. Ahunjan, gowy ýaşmy, ganymatmy? Elhamdülillah gowy. Gowy men halyň? Gowy dälmi, ýagşymy, ganymatmy? Allah towfyk bersin. Allah mutlu. Dogan kabul. Jan garawat, işiň bolsa. Biz ýaňy bir gürrüň üstüne şu oglanlar bilen iş otyr, gürrüň üstüne etdi şu sakgal meselen Näme etdi şa, Reşit, sorag seniň. Sünnet-i muakkede diýip, şony goýmasaň günä diýip. Muakkede diýende şo goýmasaň günä diýen. Nädire şo, meselen? Öze sünnet-i muakkede. Meselen şu wagt biz eşitdik da, şu wagt biz eşitdik, senden eşitdik günä diýen şony. Şony biz goýmasak günämi? Ýa biziňkiden şu wagt çykmaýar, bir 3-4 däne çykýar. Ýeki but, ýeki nebut da. Biz şony goýsak sogapmy, günämi? Weli dikkat ediň weli, musulman dogan sorag edipdi ki sünnet-i muakkede wagty bir zadyň hökümi belli bolsa, sünnet-i muakkedäň kän zatlar bar, namaz jamata barmakda sünnet-i muakkede, sakgal goýmaklyk sünnet-i muakkede, sünnet-i muakkedäň hökümleri bar. Haýsy bir adam sünnet-i muakkedäni terk etse, şol adama şol iş haram ýagny. Günah kebire şo. Bu bir gürrüň. Ikilenjende, musulman dogan şuny sorapdy, Biziňki diýýär, gylly ýa bu taýdan o taýdan çykýar diýýär-de. Oňa şony-da goýmalymy diýýär. Dykgat ediň wede, Hudaý Tagalaň ýaradyşy seni şo bolupdyr. Hudaý seni şo şo bolup ýaradypdyr-da, sen şo Hudaý Tagalaň ýaradanyna razy bolup-da, sen şo bilen Hudaý Tagalaň razylygyny gözlemeli. Öňde bir wagtda Lukmany Hekim bir ýerden gelýärmişik diýýär-de. Lukmany Hekim, şu Lukmany Kuranda ady geligini ahym. Şol Logmany Hekim aňyrdan gelen bolsa gap-gara adam mislik diýýär. Gap-gara fakat gözüniň agy ak, dişiniň dişi ak diýýär. Onam aňyrdan bir men diýip beren adamlaryň biri ýüz müň garalygyny diýipdir diýýär-de. Onam şonda Logman näme diýip diýýär, näme, nakgaşdan irad alýaňmy diýip diýýär-de. Ol eke ýaradypdyr şu birim şondan irad alýaňmy diýip diýýär. Onam seni-de Hudaý Tagala şu birim ýaradypdyr. Eý şu ýaradan bir çykdyn, bäş çykdyn, on çykdyn, eý şu durşuna goý inşallah Tagala bolýar. Muakkede diýeniň näme bolýar? Şe, sünneti muakkede diýeniň näme bolýar özi şu? Sünneti muakkede diýeni o-da sünnet sünnet pygamberiň sünneti. Muakkede diýen täkitlenen sünnet. Muakkede diýeni täkitlenipdir. Beter pygamber şo hadisde gelip şo sünnete diýerler. Hadis hadisde gelip Ha musulman dogan, nagadyr ha hadis bar. Siz eger bak sakgalyň hakynda hadis gerek bolsa bara, bir däne hadis ýok, pygamber sakgaly 40 diýen bolsun. Hemmesi wagfurullaha sakgallary göberiň, sakgallary göberiň diýýär. Ýene-de şo biz bir tünde näme kesýäs näme diýip, şol pygamberiň sahaba şeý diýipdir. Ýogsam pygamber sakgal 40 diýen ýerde ýok. Eger deliller gerek bolsa, ýaňky ýa WhatsApp-dan ýa Telegram-dan gel, men şo ýazgylaryny ibereýin saňa, bolýamy? Bolýar. Onam zat-da şi, bi bir nefer meselen öz dogan garyndaşy bolup, onam şony bilip, ýetim bolandan soňam-da şo bilip öz şo dogan garyndaşynyň hakyny şu wagta çenli iýip oglan-uşagyna iýdirip beren bolsa, şo doganynyň hakydygyny-da bilýän bolsa, onam şoň hokmy näjele bolýar? Şonda bir maňa aýt debe, bolýarmy? Musulman dogan soragy şi, ki haýsy bir adam ýetimiň hakyny iýse, Hulasa her bir suratynda külli aýdanda aga, her kim her bir suratynda hak iýse, şol adam haram iýip gezipýär. Haýsy bir adam malyna haram goşsa, hamana bir million haram goşupdyr, on milliarda şoň şo durşuny haram etýär. Ol adamlar eken malyna haram goşup gezipýänler, olar imansyz gitýärler gardaş. Olara iman ýok. Näme diýip? Şon haram iýipdir, namaz kabul däl. Arazasy kabul däl. Hajy kabul däl. Haýyr-hesady kabul däl. Hiç zady kabul däl. Şo ondan çodan lokma beter möhüm zat, lokma halal bolmasa, hiç zadyndan peýda ýok musulmanda. Bolýar. Boldy gözüňe degin. Allah ýaraň. Bolýar. Bolýar, bolýar. Bolýar. Ýazga baraýly. Bolar inşallah. Musulman dogan bir tagaza etdir ki şu posty, ýani şu gürrüňi soňra marahmet bin haket diýipdir-de, post et diýipdir. Inşallah bolar. Musulman dogan biri sorag edipdir ki men namaza aglaýan. Namaza aglamaklyk dert derekli bolmasa, Dünýe gaýgyň derekli bolmasa, Hudaýdan gorkup aglaýan bolsaň, Hudaý saňa berdigi bize-de gardaş şulasa namazdan soňra şu form doga edeweli. Allah talam berdigi bi. Göreýli Meýisjan gelebilýärmi? Maşallah. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmetullah. Ustad Aziz. Sen gawun börjen goýsana gözüňe de. Her dakika gelşigi bar bilýän. Allah kuwwat bersin. Salamat bol. Alhamdulillah. Alhamdulillah özüň gowysaň. Hawa, zam etsen işiň bolmy? Şu elbetde oglanlaryň soaly, öz soalym däbi. Şu mufti falani diýeňde geň galýarlar, mufti näme bolýar diýip. Şu kelemi mufti bir açyklap berseň kän oglanlar gulak asyp otyrlar, düşündirler diýende. Hawa, dikkat ediň musulman doganlar, mufti diýip aýdylýar, mufti diýenler mana näme? Ondan başga-da jedid-de bir at döredi ki, şol hafez diýerler, bilýäňmi? Biziň geçen ahunlarymyzda hafez, hafez diýilmeýär. Tagsyr diýilýär, ahun diýilýärdi. Ondan bärde iki zat izafa boldy. Biri hafez izafa boldy, bir-de mufti izafa boldy. Hafezi kime diýerler? Hafezi Kurana diýerler. Haýsy bir ahuny kesen üçin il arasynda hafez diýip çagyrylsa, bil ki, şo hafezi Kuran bolanlygy derekli aýdylýar. Bu bir gürrüň. Mufti diýenlerde bar ahim şi Hanefi mezhepde biziň şi türkmen il aramyzda ýok o. Hurasanda, Belüçistanda, Pakistanda Hanefi mezhebiň aralarynda başga mezheplerde bardyr. Hanefi mezhepde ahunçylykdan soňram iki ýyl okydylýar. Şoňa tahassus-y fykh Hanefi diýilýär. Muht muhtelif tahassuslar bar. Tahassus fil hadis bar, tahassus dawat bar, tahassus fykh bar. Onuň üçin tahassus fil hadis okaýanlara Olara ahyr şeýhul hadis diýip lakap berýärler. Şo paýy elmesini belli etmeden çüri. Ozal olar iki fykh hanefi takassyny okaýarlar. Şolarda ahyr imtihan alynýardy. Her ýylda üç sowuk imtihan alynýar. Iki ýylyň içinde alty sowuk imtihan alynýar. Kabul bolsa şolara barahan medrek berilýär. Oşa suratynda şolara barahan lakaby mufti berýärler. Ýagny aga şu döwri takassus fykh hanefini geçirip-de şu mygdar okaýan adam şu diýip şo bir jamada belli etmeden çüri bilýäň. Fakat şol başga zat däl. Oňada näme munda ol türkmen ýaşynda ýokdy-da näme başga bir ahunlar mufti diýer ýalak bolýaň. Täze tapyldy şo täze tapylanlar bolanda şony şu form manysyny dogry düşünmeklik gerek. Boldy ussat. Bolýa Mesjan gözüňe döneýin. Alla dünýäňe ahyratyňa bereket bersin inşallah. Amin amin dua kabul salamat bol. Mene dogrusy hakykatynda bir mufti ýok ýene bir zat. Bu zatlar milletin Ankapdan men hoşum gelmeýär dogrusy. Ine men şo sofy da bilýän. Men sofy. Ýöne inşallah Rabbim Allah towfyk berip. Ýene men sofçylyk at bilen öwe bir sürgün sürer ki inşallah sürer. Ele ogşamaklygy menden görmersiň inşallah. Dogry kitapda bar. Pygamberiň eline ogşapdyrlar. Emma şu türkmen ilatyna edilip duran zat kitaba görä däl. Dohul ha dohul ogşamasa ony ýokuş görüp bir zat edip. Hoşum gelmeýär dogrusy men şu zat. Şerigat boýunça men şu mufti özüme diýdirdim gelmeýär aslen. Muna şu ýaňky ol merhumyň ady näme? Toýgoja ahun tagsyryň bolan Hulasa şu özi o tarapdan bana ol am tutdurmaýyn. Ol bende. Şu dol muftiýan durukku, muftiýan durukku diýip bar ahy. Şuny goýmadylar bilýäňmi? Men de ahyr diýdim, baba şu duşman bolup mufti diýip dur. Dos ogullar size ijaza diýdim. Senede de gerek bolsa ýa eken. Şi Söneni Abu Dawudyň aşagynda Elhamdülillah we minne okydyk. Nuzda haftadan senden öň ätelim diýip. Mufti Merdan ki hassa bizden de bar ahim. Bir ýyl öňçä töketdi. Hudaýa köp şükür şoňda mezdekini bizi berdiler. Allah kabul etsin öz ýoluna. Ha. İnşallah. Tirýegi sorapdyrlar. Tirýek, hawa, tirýegiň gürrüňi awal gürrüň berildi. Inşallah men story goýaryn. Din yslamda musulman dogan göze tirýek höküm sorapdyrlar-da. Din yslamda haýsy bir zat bäş zadyňa zerer berse, şoň haramlygyna şek ýok. Men aýdamak. Ine arkamda duran Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleýhiň tefsiri bar. Henefi mezhebiň ulamalary, mu'tebir ulamalar şoň awwalky jildinde şu gürrüň bar. Kime gerek-de bolsa men ýazgysyny ibereýin. Şerigat boýunça bolsa, haýsy bir zat seň bäş zadyňa zerer berse, şoň haramlygyna şek ýok. Owal başdan malyňa zerer berse, janyňa zerer berse, abraýyňa zerer berse, nutfaňa, bagyşla, dölüňe zerer berse we imanyňa zerer berse, şol haramdyr. Indi hesap et dagy. Tirek malyňa zerermi? Sigar malyňa zerermi? Janyňa zerermi? Zerermi ýa zerer dälmi? Abraýyňa zerermi? Namaz okaýaňda gapdalynda dursa üsti porsyp barýar. Agzyndan-da şeýle. Nas bolsun äsde. Oha. Nutfaňa zerermi? Salym goýmaýar seni. Imanyňa zerermi? 100% zerer. Gahar gelende şu ýada düşýär. Hudaý ýada düşen eken, bagyşla ony olada gyn görme ony musulman doganlar. Şu taýdan udatly ki şerigat boýunça şeýle bu zatlary aýyrmaklyk gerek. Aýry bilmeýän ýekelikde. Pygamberimiz diýýär, Kullu ummeti muafatun. Allah taala meň ummatym hem afw sedamaly diýipdir. Hemmesine. Illel mujahirin. Meger aşkar günah etýär diýdi. Äşkär iliň adyna günäkär çykyp. Äşkär garşylyk kesýär. Äşkär sakgal kesýär. Äşkär sigar kesýär. Äşkär arak kesýär. Äşkär binamaz kesýär. Köre belli haram kesýär. Köre belli bethijap kesýär. Köre belli dar ýmaş şu barynki oňa muňa bedeni belli bolup barýar. Meýl etdirýär. Allah Taala pygamberimiz aýdypdyr, Allah Taala şulardan mahri çeker diýipdir. Onuň üçin taýly musulman doganlarym bu günälerden gaty ýowrama çekmeklik gerek inşallah. Hop görelim musulman dogan. Çatyşyp bilýän bäri. Assalamu alaykum. Salam aleykum ve rahmetullah. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. خوبی استاد جان سلامتید ببخشید وقت شما رو بفرمایید. گرفتیم این عکس رو باید استاد جان خواهش می‌کنم. اه، در مورد ارز دیجیتال میخواستیم بدونیم که این چطوری است از نظر شرعی مشکل داره نداره بله دوست ما سوال کرده به نسبت ارز دیجیتال هم استخراجش و هم خرید فروش به نسبت این موضوع چون که موضوع موضوع جدید علمای اعلام و امت اسلام خاصتا مذهب حنفی در این مورد در حال حاضر دو گروه هن. خیلی از علمای بزرگ نسبت به جواز این فتوا دادن و خیلی از علمای بزرگ هم نسبت به عدم جواز این فتوا دادن حالا هر دو طرف علما هستن چون مثلا مسئله جدیدیه در این گونه موارد نبی خدا اینطور سفارش کردن که حلال چیزی مشخصه حرام چیزی مشخصه این ما بین یه چیزایی هست که مشابه حرامه فرمودن که از این چیزا خودتون دور دارین حالا کسی میخواد به این جواز عمل بکنه چون یک سری علما هستن مشوره من اینه که خودتون از اینا فعلا دور دارین تا فتوا مشخص بشه اگر هم کسی میخواد انجام بده که خیلی علما به این فتوا دادن پس این شخص استخاره بخونه دو رکعت استخاره بخونه که یا رب خیر دنیا آخرت من در این هست برای من نشان بده و گرم یاد این هست من رفع بکن انشالله که موفق خواهید شد دلیل مخالفت چیه آخه اون دلیل دیگه نزد فقها هست اگه بس اساسی ترین بس سر اینه که آیا این جای پول را میگیره یا نمیگیره بس سر این مباحثه اون مباحث بذار فعلا اون یک بحث خیلی طولانی میشه باشه خیلی ممنون دستتون در نکنه. Haýyş mykynam. Muvaffak başyn. Esselamu aleýkum. Aleýkum. Hop. Ýazgylara baraýly. Musulman doganlaryň biri sorag edipdir. E, ýatmaklykda çuw ýalaňaçdan ýatmaklygyň hokmy näme bolar? Eger umumy ýatan bolsaň, eneň bar, ataň bar, doganyň bar, başga hok bu jemdeki aslen dogry däl. Emma ýok, özüň bar, öz zenanaň bilen muň hakynda halafy edep, küllen, ýagny egin-başdan çykyp ýatmaklyk halafy edep. Bir ýatsa-da ýatypdyr, munda bir günäkärçilik ýok musulman. Agay Muhammed Salim. Sen men şu sen näsarap etiraz bolýan bu gezek de uraýyn da. Belki mala geladim. Göde şeýle. Ýok, täsirana gelilmedi. Bäde musulman oglanymyzyň internetleri zeýif bolýamy? Bilmeýän. Diňe bu gapdaldan Mustafa Pälwan bar. Şoň sebäbinden internet tüwelemeden gawy. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Köp musulman doganymyz jaýlaşýança başga bir soraga jogap beräýin. Musulman dogan biri bilýär. Sen külem belak diýipdir bilýär. Näme üçin? Tirýek halal diýipdir. Dikkat musulman dogan boldy. Men içip adamyň göwnüne degmek niýetim ýok. Gürrüň berende iki zat äslen ýadyma düşenak dogrusy. Biriniň göwnüne degmek niýetim ýok. O biriniň göwnüni görmek de niýetim ýok dogrusy. Men şi okýan zadym en şo bir baýagaň maly bar zekatyn bermek şoň boýuna farz dämi? Biz ulamalaň-da boýnuna şerigat boýunça bir zat soralsa adamyň göwnüni görmäni başardygymyzdan süýjülik bilen mähribanlyk bilen musulman dogan şony aýtmaklyk gerek. Odam şu taýda maň awala kyn görmäň kyn görseňizde men näme edeýin ahyr. Ol galypdyr musulman doganym özüňize. Hop. Ya Allah. Tüweleme-de nowada ýatarlar biterken. Üç nefer vurdum oraya näçe Salam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Tamam yapıyordun. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Ýagşy mı aloha? Sag jan gowmy ýagşymy? Elhamdülillah. Jan gara Bir soragym bardy. Şu Hawa. Musa pygamber ýanak, Hezreti Hizr ýanak adamlar bular adam öldüripdirler da bilýärmi şony? Şular hom Hudaý Tagala şulary jogap bermelilermi şular o dünýede? Adam öldürdiler diýip. Ha musulman doganymyzyň soragy şi, elbetde bu soragyň jogaby Kuranyň özünde geligini bilýän. Sorag näme üstüne? Ki Hazreti Musa aleyhisselamda bir dessan bar. Musa aleyhisselam bir gürrüň berende kim alym diýende men alym diýipdir. Hudaý şu söýülmäni Allah Taala Hyzr aleyhisselam üçin berýär. Hyzr aleyhisselam ýagny şony ylmy öwrenme bolýar. Hyzr aleyhisselam şonda ortada bir geň-geň işler etýär. Enjamda bir eden işi näme bolýar? Bir oglanjygy öldürýär. O hem şonda Musa aleyhisselam geň galýar-da. Sen ne bir adam öldürdüň sen diýýär. Onuň şonda açyklap aýdanda näme? O men faaltu an emri. Men öz emrimi edemakmy? Belki Hudaý Taala beren dessuryna görä etdim. Onuň şu taýdan şu wagt birin seňsar edilýär, birin edam edilýär, birin bana şu dogrudan qisas edilýär. Näme üçin edilýär? Çünki Hudaý Taala Kur'an boýunça, şerigat boýunça hukm edipdir diýip edilýär. Erteki gün kyýamatyň gazy tutmaýar ki Hudaý Taala. Belki Hudaý Taala gazy berekella berýär, keden men hukm ýöritdim diýip. Eni şo dogrudan Hazreti Hydyr aleyhisselam da Allah tebaraka pygamberleriniň biri şol Hudaý Taalaň dessuryna görä ony edipdir. Onuň şu taýdan kyýamat güni oňa hiç bir soragy ýok musulman dogan. Dogry. Ýene bir soragym bar size. Pälwan nefere Ýok, kuta, heý, kuta. Hezreti Hizr şi çeşme-i Jawidandan suw içip jawidan bolupdyr diýip bir dastan bar, dogrymy şi? Hezreti Hyzr aleyhisselamyň hakynda sorag edilýär. Ki aý dirimi? Ýagny bir çeşme-i Jawidan hemişe dirilik galmaklyk suw içipdir, içmäpdirmi? Muň hakynda ulamalaryň arasynda awwalyn tafawutraý bar. Tabiin, tebe tabiin şondan bäri. Iňki ynamlyragy bir gowy diýip şony tutjak bolsaň, şol bir akydeti meselede ölüpdir diýip ölüpdir diýip, ölüp däl, ölüp ölenak diýip ölüp ölenak diýip, bir kitapda doly deliller ýok däl. Onam Ymam Rabbani rahmetullahi öz mektubatynda şu mesele hakynda men gaty Hudaý size ýalbardym diýýär. Hydyr, Elýas iki nefer bile bir nefer däl. Şular dirimi ýa ölüm diýip. Onam şonda diýýär, şola diýýär gije meň dişime geldi diýýär. We aýtdy diýýär ki biz ölügli. Biz bilen öldük ýöne Hudaý teberek we tagala biziň üstümizden dünýede haýsy iş etjek bolsa etýär diýdi. Perişdeler ýarak, perişdeler şu aşa forumda Hudaýdan emrine görä. Onam ýani bir tahkyky kowul ki men özüm de şony kabul etýän olar ölügli. Men Rabbim Allah teberek we tagalaň öz emrine görä olar dünýede gelip näme etjek bolsa ol Hudaý tagalaň öz elinde. Tahkyky Ölgüli bolmaly şonda. Çünki Ha, şonýa aýa bar-da, indi kullu nefsin zaikatul mewt diýýär-de. Şoňa halap bolýar eger şolar diri galan bolsa. Düşýän aýtýanyňa. Kuranda aýat bar, dogry aýtýanyň. O gapdalda ahadisde bar, hulasa şu arada bir tapawutlar bar-da. Muny bir gapdaly ýykmaklyk gyýrak dogrusy. Dogry. Boldumy Şol soraşan edim. Sag bol. Gözüňe döneýin. Bolýar. Alla ýaranyň bolsun. Eslem agyda gawuty şol öldi diýipdi bana hem Rabbana kebin kabul etmezlik. Ha. Yani kem ýene bir sorag gözläýin. Hawa, musulman doganlaryň biri sorag edipdir. Saç ekmekden hakynda. Saç ekýärler bilýäňmi? Eger şu ekilen saçy dykga ediň wede, bir bolýar saç ekmeklik, ýagny bir horm bir puşeş bilen bar, kelle ýabşyryp goýýarlar. Çetip urýarlar, kellä ýabşyryp goýýarlar, şol saçy ýok ýerlerine. Bu dogry däl. Näme diýip, şol ýere gusl edeňde gusl wajyp bolýar, suw aşagyna ýetmeli, ýetmän galýar. Şoň taýdan bu dogry däl. Ýöne bir geýsele, gusl eden wagty çykarsa, mundaki muşkil ýok. Emma bir wagt bolýar, saç ekilýär, şo süňküň içine çümdürýärler. Eger şo saç şu adamyň öz emmanynyň saçyndan bolsa, munda muşkil ýok. Başga biriniň saçy bolsa bu dogry däl. Elbetde mesnui bir zat bolsa, oň hakynda galyben men gören ýerim ýok. Wallahu alem, zahyr görnüşi şu ki, irat bolmaly däl. Men muny inşallah muny sorap göreýin inşallah bolýarmy? Şu suratynda mesnui saç bolsa, men dagyk höküm bilemok. Öz saçyndan bolsa, öz imanyň saçyndan bolsa, öz kellesine şol süňküne zadyna şol hak etdi, etmeklige musulman doganlarym ejaza bar. Görelim Müslüman oğlum. Gelmeleri gyrak boldy. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Musulman başa soraga berip jogap berer. Hydyr Elýas bir nefermi ýok. Taze ki men tahqiq etdim. Hydyr Elýas ikisi aýry-aýry bir adam. Hop, pälwan. Assalamu aleyküm. Men musulman dogan gowy esli bolýança soraýyn bir zat sorag sorag etipdirler. Rukeşi dendan dişiň depesinden puş geýdirýärler-de. Ýa diş ekýärler, ýa şu form dişi awazallap birine çatýarlar bilýäňmi? Şularyň hemmesine muhakkyk Hanefi mezhebiniň ulamalarynyň aýdyşyna görä ejaza bar hiç hili muşkil ýok ýaly. Pälwan sesiň gelenak ýöne. Ihtilafy seniden sorapdyrlar. Izdiwaçda toý etmeklikde arada ýaş nagadar bolmaly. Her surat ýaş az bolsun, kän bolsun. Eger gyzyň özi balyga bolsa, akly-huşy jaýynda tarap hulasa görüpdi özi, özi razy bolsa musulman doganlar, munda bir memnuiýeti şer'i ýok. Ine umumy şol il arasynda şeýle şol görünip duran zat şu ki, şol ikisiniň arasynda bir ýaşlary bir dogry bolmasa zat bolmasa, umumy suratynda bir oňuşmaklyk laýyklykda dogry gyzrak bolýar. Bir şey özüne görä kynçylyklar ýagdaýlar orta getirýär. Onuň şu taýdan başardygyna görä ştatlar raýat etmeklik gerek ýok. Tarapyň özi razymy? Musulman dogan munda bir memnuniýet ýok. Pälwan men seni çykarma boldum. Reşitjan bagyşla bori. Sen şondan bäri togalanyşyp durşuň. Gelibilmedim gardaşym. Hop. Eteräk gideýli. Etekde-de 40-50 nefer ýatan ýalak. Göreýli. Ya Allah. Ha maşallah. Salam aleykum. Ve aleyküm selam ve Hazahun näzik komanda. Armallawatda. Tamam. Ee, Hazahun şu Aberbank alyp däni ýöretmek näzir şoň hokmy? Gürrüň sorag şuny edip dur-la, ki biri ýaňky Aberbank bar, Hotperdaz, Hotperdaz alyp dükanyň öňünde goýjak, şondan hulasa şoňa bir mudar pul berýärler, şuň hakynda fetwa berildi, keşiň hiç bir irady ýok diýip. Muşkil ýok musulman doganym. Ýene bir sowal bagyşla, Hajy ahun. Ondan şu guşy bilen bar saha mamla etmek şo näjüre? Saha mamla etmeklikde bir şeraýatlar bar bilýäňmi? Gaýdadan mara şu guşy bilen mamlaňda sud etýäň, hiç zerer edeňok şonda. Saham Ýa oglanly guşy bilen mamla edip dur. Saham eger saham eger sahama bagy bolsa, peýda da bolsa bolanmyr, zerer de bolsa bolanmyr. Şu taýdan gowy dikkat edin orada. Eger bir adam saham aljak bolsa, awal başdan şu alýan sahamy halal bolmaly. Halal bolmaly. Ikilenjiden de bar ahim şol bagan şol mülkiýetine geçmeli. Bir towrike erteki gün satjak da bolsa, şony başarýan bolsun. Rebewi aňry bäri haram maldan bolmaly däl. Şeýle bir ýagdaýlarda saham mamla etmeklige ejaza bar. Hop, ýa men diyorum bu burs, bursda goýýarlar saham, şonuň sen e, aňyrsyny bileňok ki sen bursda mesela mamla öpýöň. Saham burs. Eger bilme, eger aňyrsyny bilmesen dogry däl dost. Aňyrsyny bilmeli halallygyny, ondan mamla etmeli. Ýogsam bursuň mamlasy dogry däl. Dogry, dogry. Boljak. Boldy Allah'a bar. Boldy. Boldy. Allah ýarym bolsun. Boldy. Boldy. Hop. Musulman doganym gelbilmän galdy. Ýazgytlaň nobaty. Sorag sorapdyrlar, Tabaşihaý mejaz zeýri mejaz. Tabaşy surut okaýarlar. Haýsy suruthanyň gapdalynda saz, musigy, behar, nehwi bolsa şolar dogrudyr. Sazy musygysy bolmasa, aýtýan zatlary yslamy dini zat bolsa musulman doganlarym, şunda bir muşkil ýok. Salam aleyk ahun näde? Waleýkim salam. Salam atýarsyň? Armada ahun näde? Bar bol. Gowmy halyň? Hudaýa şükür, kabul bolsun ahun näde ibadat diýýär. Dogan kabul, öňde kabul. Gowmy halyň? Jaň gara Hudaýa şükür. Ýo, ahun näde, meň soragym ýok. Ýöne fakat saňa bir Allah kuwwat bereýin diýdim. Şo. Salamat boluň. Siziň rak bolsun. Gaýrat ediň inşallah bolýar. Hudaýa şükür. Men özüm-de Häkiň obasyndan Jebraýyl tanyýaňmy? Garamahyrmy? Garamahyr hawa men ýöne saňa bir Allah kuwwat bereýin. Aý saňa-da beter beýle şeýle dil zat kän ýetirýärler bilýäňmi? Dogrudyr, dogrudyr. Onam men aý bir diýdim bir ahun nädim bir gar sawadyny açaýyn diýip şo sorag ýok. Salamat bol. Milletiň kefi milletiň kefi maňa ösüp barýan ýer çada ýok. Ösüp barýan ýere dursaň. Berekella. Garnymyň ýelse-de maňa edip berenak. Milletiň halany. Milletiň Şo barjagy maňa diýenine men Aýdyp aýdyp. Milletiň berjegi maňa bir aýaldy. Ikilenji almak diýen niýetim ýok. O-da Hudaý şu jan sag. Millet halany. Söýen söýsün, söýmez söýmesin. Millet bilen meň işim ýok. Millet meň ýerim berenak, içerim berenak, gereýim de, geýerim de berenak. Hiç kim kine berenak. Wagty Halyk baka halky gözlemeklik, din baka ili gözlemeklik, muňa şirki bu Huda diýerler bilýäňmi? Şirk diýerler ha butperestlik däl. Şirkde halkperestlik bar. Şirkde ilperestlik bar bilýäňmi? Ýöne elhamdülillah görmene ýüzüňiz ak bolsun hemmejeňizden men hem teşekkür etýän. Hulasa siz-de şi hak şy diýip, hakykat şy diýip köpden köp siz-de kefe galdyňyz, siz-de gürrüňe galdyňyz. Size-de barmak çomardyldy. Ýöne elhamdülillah netije berip dur da ine kem şeýle dälmi? Netije berip dur, jawan oglanlar gelip durlar. Hudaýa köp şükür inşallah türkmeni bir ak güne çykararys inşallah taala. Türkmen milleti teleke millet däl. Türkmen milleti gawy millet. Türkmen milleti eger biz ahun bolara olgu bolubilsek, haklygymyzy, hakdaniyetimizi sabit edip bilsek, hoş ahlak bolup, hoş berhort bolup, jawan oglanlaryň ýüregini turubilsek, Haýsy bir milletde din üçin gan beren bolsa berendir. Ýöne türkmen ilde bar ahim üçin jan üçin din üçin ganyny berjek bir milletdir inşallah taala. Hajy agam bir sowal soraýynmy? Sora aýt haýsy. Şo bir peýj açyldy Eziz Türkmen ýazyk. Şo näjire şony Men dogrusy Hawa. Men daşyndan belli şeyden şoň postlaryny iberýärler. Aziz Türkmen diýip. Men dogrusy şu wagta çenli şoň postunda ulamalar zatlar şu eý aýdan keplerin getirip bir-birine garşy goýmasy bar dogrusy. Men bir ehtiramy görmedim. O gadym bir hakda diýip bir bela geldi bilýäňmi? Saňa sewip bir zat edip bu Hudaý şükür bu sewme zatlar ýok. Ýöne şu ulamalaryň aýtýan kebine garşy goýýar. Onsoň iki tarapa bir gyzabata çagyrýar. Şu günde men bir däne klip gördüm, dos oglan biri iberipdir. Tagsyzlaň biri diýýär, seň ejeň-de ruha urup gelýär diýýär. Onuň gapdalynda-da bar, men men gürrüň goýupdyr ki, Abydy Ahun Tagsyz şol şol öz tefsirinde şoň dogry däldigini aýtdy-da bilýäň. Şu suratynda zahyran bir gyzabata çagyrýan ýalak milleti. Derse edep Dogry. bolar. Eliň agyrymaz Nahun näde? Bolýa gözüň ödedi. Jebraýyl jan salam diý. Salam diý Jebraýyl jan. Hop, ýazgylara baraýly. Hop. Nas, nasyň hakynda sorapdyrlar. Nas aýady hereket pozýan ýok musulman dogan. Nas atmaklyk eger çeneki dogry däl, günäkärçilik ýöne dehleti pozmaýar musulman. Hop. Salamat boluň. Muhalyfyň bolsa bolsun tarapdaryny kän diýipdir. Çyndan şeýledir hawa. Inşallah türkmen ili teleke millet däl, türkmen ili gawy millet. Ýöne näme? Hawa. Biz ahully inşallah olgu bolsak, türkmen inşallah bir ak güne çykar inşallah taala. Gaýry mukallitler bilen bäs etmekligi sorapdyrlar. Ol özlerini selefi diýerler. Selefi diýerler özlerini. Selef diýip şol geçen ummatyň barahyn geçenlere diýilýär. Şolar bäs etmeklik. Irady ýok. Biz bäs etmeklikde iki zady gözüň astynda alaýlyk. Biri yhlasymyz, bir-de ahlagymyz. Yhlasymyz Hudaý üçin bolaýyn, Hudaý üçin kepläliň. Hudaý üçin oklaşaýlyň. Ýöne ahlak bilen bolsun. Edep-ehtiram saklaýlyň, inşallah taala hetmin bäs etmeli bolar. Hetmin oklaşmaly bolar. Bolmar ahym. Batyl gelip öz orta oklapdyr. Öz batylyny hak diýip kökedip dur. Ola bilen ähli hak dikleşmese, ähli hak öz aýtmaly kebini aýtmasa, ol batyl özüniň kelläni. Dogry kazyýet musulman. Şo taýda inşallah yhlas bilen, ahlak bilen hetmen inşallah taala aýtşyň inşallah. Hop, Latifjan gören gelibilýän gelibileňok. Wagtymyz da bir mezende bolup baran ýalak bolýar. Sekiz ýarym mezende başladyk. Indi-de tagryban on bolup barýar-da, bir sagat ýarym. Inşallah bolar ýaly ýok şu. Assalamu aleýkum. Latifjan sesiň gelenak. Hop, pälwanyň sesi gelýänçä men başga sorag soraýyn. Salamat bol Mukaýymjan. Gözüňe döneýin. Inşallah. Köp milletiň gözi açylar. Pälwan gelilmän galdy. Ýene bir göreýin. Abdurrauf. Göreýin gelebilýän gelebilýän. Ya Samat. Biri sorag sorapdyr. Sofçylyk diýip plata mantagada muhtelif teýfler bar. Ony hanga haşjak diýip, bir zat açjak diýip. Men-de filmini gördüm oň. Ullasa ýaňky ruban häk edip, gaýçylaryny palan edip. Sufi ýagny safi. Sofçylyk ýagny sadaçylyk. Geň galmaly zat. Ýaňy geçen üçgünlügimizde Ýolma Salýanda, şonda öz ýolma inimiziň biri geldi. Ýanyma. Ozam şol geň zat aýtdy maňa. Aňyrdan diýýä, Pakistandan diýýä pir gelmeli boldy diýýä. Ýolmaçylar her kime ady gerek bolsa men bereýin. Ohm diýýär, ondan pir gelme boldy diýýär. Otam diýýär, ol Pakistandaky pir gelmekä diýýär, bi töwerekdäki gelen pir diýýär, gelip gürrüň berip diýýär, şeýle-şeýle myhman gelýär, aňyrdan gelýän myhmanyň eline bir zat halat diýip bermelidir diýip aýtdy. Men Ahun aga diýdim diýýär, barly adam bar, ýokly adam bar. Ol aýtýan näce bolar diýdim diýýär. Geň galmaly. Pakistandan gelipdir. Akyl almadan çelinýär. Agam bir nagadyr bir teleke zat. Öz sofi. Afganistan Pakistana turup gelýär, milleti ýol saljak diýip. Indi gelip bilen eline aklyk bermeklik şo teýf ulamalaryň eger dykgat etseň şular ilki özleriniň hulafy sofi, nagyşbendi, seýfi diýip at goýupdyrlar-a, şolaň pirleriniň-de filmi bar. Salamlaşsa salamlaşýar gapdalyndan bir zat berýärler ýaly. Soňsuzda musulman dogan beýle bir zat ýok. Bir gazanmadan çenli bir ýol. Ahumala kömek etjekmi? Muşkili ýok. Şumara kartany alla guýar. Ýekeliginde öz öýüne eltip berer. Ahumala da zada daş ýene. Ýa demir ýene. Ahumala şu zatlary ýene. Emma şufurum tertip gurmak musulman dogan. Bular şerigat boýunça asyl dogrudyr. Onuň maksatdan şolar hanga aşyk diýip, Ruban ýene burada bir şu zatlar näme gerek, näme gerek diýen. Indi biz sadalygy öwretmeli millete. Biz millete bir sadegini öwretmeli, arassalygy öwretmeli. Näinki aňyrdan pir gelmeýärkä oňa ne pul bermäni öwredeýli. Näinki bu tada.